Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 16-njy dekabry hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Pakistan bir ýyl mundan ozal Peşawaryň mektebine edilen gan dököşekli hüjümüň pidalarynyň hatyrasyna matam tutýar. Geçen ýylyň 16-njy dekabr hüjüminde 1 ýyl 44-den owrak okuwçy we mektep işgary öldürildi. Aziýanyň ötüş banky Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýol proýektinden çykýanlygyny eglan etdi. Bankyň wekili howpsuzlyk meselesinden başga bu demir ýol proýektiniň Owganistan territoriýasyndan geçen bölegini gurmak üçin hem ýeterlik maliýet ýerisiniň ýokdugyny aýtdy. Türkmenistanly ýuklawyň Türkiýede 204 kilogram heroin bilen tutulandygy habar berildi. Tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel. Şu yıl Aşgabatda zayi kılan maşgalalar nirede yaşayar? Başkın arınlaşının oğlusunun salının könük zaydı. Şu gün biz bu ve beyleki temalarda jekmejek turup geçer. Programmamızın esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanış bolun. Birleşen Milletler Guramasynyň 15-nji dekabrda Sowetiniň hatabatynda Tehranyň ýadro ýaragyny götermäge ukyply raketalaryň ulanylmagyna Birleşen Milletler Guramasynyň giriden sanksiýalaryny bozanlygy aýdylandan soň Birleşen Ştatlar Irana batyş edilmelidigini talap etdi. Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçesi Samantha Power, Britaniýa, Fransiýa we Germaniýa bilen birlikde Iranyň 10-njy oktýabrda geçiren raketa synagy boýunça hatabat berilmegini talap edipdi. Geňeş Iranyň rezolýusiýalarymyzy jazasyz bolmagyna ýol berip bilmez diýip Power Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşiniň 15-nji dekabrda geçirilen maslahatynda aýtdy. Tehran şu ýylyň iýul aýynda halkara galalaşmagyna gol çekip öz ýadro programmasyny çäklendirmek borjuny öz üstüne alypdy. Kazakstanyň ýaşaýjylary ýurdun garaşsyzlyk gününi belliýärkä aktivistler ýurtda geçirilen protest aksiýalarynyň dowamında wepat bolan demonstrantlary ýatlamak boýunça ýörite çäreleri geçirdiler. Kazakstanyň iň uly şäheri Almatynyň häkimi Baýurjan Baýbek 16-njy dekabrda garaşsyzlyk ýadygarligine gul goýdy. Munyň ýygyany günüň dowamında onlarça aktivist hem bu ýadygarlyga gul goýdy we 2011-nji ýylyň 16-njy dekabrynda Janowzen şäherinde Newit pudagynyň işgärleriniň gan dököşekli protestiniň pidalarynyň hatyrasyna matam tutdy. Şol wakalarda bir aýdan gowrak wagtlap dowam eden iş taşlaýyşdan soň demonstrantlara garşy edilen batyşyň netijesinde 16 protestçi polisiýa tarapyndan atylyp öldürilipdi we 100-den gowrak adam yaralanypdy. Demirgaly Koreýa şu ýyl tutsak eden Kanadaly Hristiýan ruhanatyny ömürlük agyr zähmet lagerine hökm etdi diýip 16-njy dekabrda Hitaýyň resmi täzelikler agentligi Xinhua habar berdi. Toronto'nyň Presbiterian kilisesynyň pastory Günorta Koreýada dogulan Hewon Solim Demirgazy Koreýanyň baş sudunyň gysga diňlenşiginde tutsaklyga hökm edilipdir. Sud ony Demirgazy Koreýanyň awryny gaçyrmak üçin Birleşen Ştatlaryň hem Günorta Koreýanyň alyp barýan işlerine goşulmakda günäli tapypdyr. Onuň ibadathanasy ruhanynyň insanperwer missiýasy bilen Demirgazy Koreýa tapar edenligini we ýetimler hem garrylar öýlerine kömek bermek maksadyna erenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Ash Carter öňünden eglan edilmedik sapar bilen Bagdada bardy. Onuň Iran resmileri we Birleşen Ştatlaryň harby ýolbaşçylary bilen duşugynda Islam döwleti toparyna garşy söwüşi güýçlendirmegiň ýollary barada maslahat etmegine garaşylýar. Carter 16-njy dekabrda saparynyň başynda eden çykyşynda söwüş meýdanlaryndaky ýagdaý we Islam döwleti toparynyň söwüşçilerine garşy söwüşmek boýunça kampaniýany batlandyrmak meselesine üns berjek digini aýtdy. Şu aýda Birleşen Ştatlar Irakda we goňşy Siriýada Islam döwleti toparyna garşy reýtleri geçirmek üçin ýokary harby taýýarlykly Amerikan toparlaryny ornaşdyrmak planlaryny ma'lum etdi. Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk Kiýewiň Orta tarapyndan okuperlenen Krym bilen bir aýyň içinde söwdany ýatyrjakdygyny aýtdy. Yatsenyuk 16-njy dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda aýtmagyna görä, Ukrainanyň hökümeti Krymy we Krymdan harit, iş we hyzmatlar üçinçiligi 30 güniň dowamında gadagan etmek kararyna gelipdir. Yatsenyukyň sözlerine görä, gadagançylyk şahsy zatlara sosial taýdan möhüm azyklary we insanperwer kömegine degişli bolmaz. Yatsenyuk Krymyň elektrik togy bilen üçinçiligini
dikeltmekligin aýratyn bir mesele bolup durýandygyny we diňe Ukrainanyň howpsuzlyk geňeşiniň karar çykarmagy ygtyýarlydygyny aýtdy. Geçen ýylda Orsiýatyň Ukrainadan bölüp öz düzümine goşan Krim ýarymadaty noýabr aýynda Ukrainadan gelýän elektrik siýimleriniň näwelli adamlar tarapyndan sandan çykarylmagyndan soň energiýa ýetmezçiliginden kösenýär Krimdaky krizis Ukraina Orsiýat gatnaşyklary yaramazlaşdyrdy. Orsiýatyň baş howpsuzlyk agentligi İslam döwleti toparyna ýardym bermekde guman edilip 1600 çemesi şahsy we guramany derňeýänligini habar berdi. Federal howpsuzlyk gullugynyň müdiri Aleksandr Bortnikov öz çykyşynda Siriýada we Irakda ekstremist toparyna goşulmakda guman edilýän 2900 Orsiýat raýatynyň şahsiýetiniň hem anyklananlygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Pakistan bir ýyl mundan ozal Peşawaryň mektebine edilen gan döküşikli hüjümüň pidalarynyň hatiratyna matam tutýar. Geçen ýylyň dekabr aýynda Taliban hereketiniň söwüşçileri harbiýleriň mektebine hüjüm edip 147 adamy esasan çağalary gyrypdy. Bu pajagaly senäniň öňü sirasynda Pakistan adam öldürmekde aýplanan 8 adamy asyp cezalandyrdy. Temany kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Peşawaryň goşun jemgyýetçilik mektebiniň howlusyny oýun oýnalýar. Gülkü sesleri eşdilýär. Çağalar Talibanyň bir ýyl ozal Pakistandaky iň elkenç ganly hüjümi amal asyran ýerine ýene-de kriket ýa basketbol oýnaýarlar. Emma olaryň gargana berilen klas taşlary hiç ýatdan çykmaýar. Bizim hemmämiziň olar göresimiz gelýär. Dostlarymyz her näçe küýsýän bolsak, biz musulman we şehitleriň hiç wagt ölmeýänligini ananýarys. Geçen ýylyň 16-njy dekabr hüjüminde 144-den gowrak okuwçy we mektep işgary öldürildi. Mektep howlusynyň bir çunkunda wepat bolanlaryň hatirasyna diňli bir ýadygarlyk gurulýar. 100-den gowrak okuwçynyň köpüsiniň öldürilen zaryna derek bolsa, iň täze suwlaky auditoriýa gurulýar. Olal auditoriýa esas jinaýat sahnasy, kitapxana we sport zalyny guruldy. Bu işleriň hemmesi aman galanlaryň öz şaýat bolan elkençliklerini ýatdan çykarmak üçin edilýän tagallalaryň bir bölegi bolup durýar. Howpsuzlyk hem güýçlendirildi. Täzeden oturulan derwedeleri harby işgärler goraýar. Goşun tarapyndan dolandyrylýan mektebe harby maskalalardan bolan çağalaryň köp girmegi onu Talibanyň nişanasyna urdy. Aman galan okuwçylaryň käbiri esker harby bolmagy arzu edýär. Men geljekde öz ýurdumy hyzmat etmek we şehit bolan dostlarymyň aryny almak üçin harbylara goşulmak we kapitan bolmagy isleýär. Ilat köpçüliginiň nähil problemalary bar. İşgärleriň käbiri işine dolanyp gelmäge ikirjiňlenli. Emma olaryň köpüsi aman galan okuwçylaryň öz ýitiren klas taşlary wagtda çekýän ruh azabyny ýeňletmekde ýardym bermek isledi. Aman galan we entek kimdir birlerine mätäç okuwçylaryň tanyş ýüzlerini görüp durmak üçin biz ýene mektep muallimleriniň hataryna goşulmak kararyna geldik. Ýoksa bolmasa biziň maşalagdalarymyz bizi bu ýere iýermek islemediler. Just help out our students. Inni barins gowy komakda we gelýän mart synaglaryny gowy tawsyrmakda. Gödöňüne getirip bolmazak elkenç bedbaçylykdan bir ýyl soň Peşawaryň goşun jemgyýetçilik mektebi mektebiň öňde tutýan maksadyna men ör turmaly we nur saçmaly şygaryna we paly bolmak üçin ihlasly zähmet çekýär. Kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aýjanyň ösü şuwankı Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýektinden çykýanlygyny ýylan etdi. Bankyň Täjikistandaky hemmişilik wekili Tişenbe güni duşanbede geçiren metbuat konferensiýasynda bu kararyň sebäbini Awganistandaky howpsuzlyk problemasy bilen düşündirdi. Türkmenistan demir ýoluň öz giňişliginden geçen bölegini geçen aýda gurup gotarypdy. Aýjanyň ösü şuwankynyň soňky karary bilen bagly has çekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläli. Aziýanyň özü şuwanky Täjikistan, Awganistan, Türkmenistan arasynda gurulmaly demir ýol proýektine berýän maliýe gollugyny howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli näwirli örmekleteçenli soňa goýdy. Bu habar Azatlyk radiosynyň Täjik gurulugy beýlek habar terişdeleri ýaýratdy. Azi öz şuwankynyň Täjikistanaky hemmişilik wekili CCU Tişenbe güni paýtagy Duşanbede guralan briefingde çykyş edip bankyň tot, ýagny Täjikistan, Awganistan, Türkmenistan demir ýol proýektiniň gurulşygyny Awganistanyň territoriýasyndaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşmagy sebäpli gatnaşyp bilmeýänligini, ýagny bu ýurtda howpsuzlyk derejesiniň häzir ören pese gaçanlygyny aýtdy. Bankyň wekili howpsuzlyk meselesinden başga bu demir ýol proýektiniň Awganistanyň territoriýasyndan geçen bölegini gurmak üçin hem ýeterlik maliýe terişdesiniň ýokdugyny aýtdy. Aýdylmagyna görä bu demir ýoluň Awganistanyň içinden geçen bölegi 300 kilometrden hem uzyň bolup durýar. Aziýanyň ösü şuwanky 3 ýurdu bir-birine baglamaly geljekki demir ýoluň tehnik ykdysady esaslaryny işläp taýýarlamak üçin odal 9 million Amerikan dollary meçhörüni terişde goýberipdi. Habar terişdelerindäki maglumatlara görä, tot demir ýol proýektiniň jem mahasy 2 milliard Amerikan dollaryna barabar bolup durýar. Şol wagtda resmi Moskowat oktyabr aýyna bu proýekt boýunça öz paýyny, ýagny Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň Türkmen toprağyndan geçen bölegini gurup gotaranyny, ýagny onu Awgan serhedine ýetirip goýanyny eglan etdi. Türkmenistan bu demir ýoluň öz şahstygyndaky böleginiň gurulşygyny tamamlanyna bolsa, biz bu gurulşy howpsuzlygyň kepillendirilmedik ýurduna, ýagny Awganistanyny maliýeleşdirmekçi däl, bu ören töwekkülçilikli diýip bankyň wekili aýtdy. Tot demir ýolunyň umumy çekilmeli aralygy 400 kilometr bolup, onuň 85 kilometri Türkmenistanyň içinden, 50-60 kilometr bolsa Täjikistanyň içinden geçmeli. Esasan Azi Ösüşwank tarapyndan maliýeleşdirilýän demir ýol gurulup gutarylsa, ol Merkez Aziýanyň 3 ýurdunyň arasyndaky möhüm transport baglanşygy bolmaly. Başga plan boýunça bu proýekt 2018-nji ýylda tamamlanyp doly işe giredilmeli. Biz bu proýekde Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlary gowlaşan halatynda dolanyp gelersiň Azi Ösüşwankynyň Täjikistanyň hemmişilik wekili CCU sözüniň üstüne ýetirdi. Şu aralykda Awganistanyň Maliýe ministrliginiň sözçüsi Ejmel Hamid Abdulrahimzai Azi Ösüşwankynyň bu proýekde berýän gollugyny kesenli barada aýdylýanlar ret etdi. Asya Praxtei Bank da Afganistan de Xomrasakun de idaro padala kirazi. Aziya Ösüş Bankı Awganistana kömek edýän idaralaryň hatarynda durýar. Aziya Ösüş Bankı 2 milliard dollara goly pul Awganistana arada kömek etdi. Onuň belli bir bölegi demir ýol gurulşy üçindir. Aziya Ösüş Bankı Awganistanda çekiljek demir ýol gurulşyna kömek etmeýär diýen maglumat ýalňyş. Aziya Ösüş Bankı öz kömegini demir ýol gurulşy boýunça Awganistana dowam etdirýär. هغه خبر چې ګواکې ایډیبی دا خبره کړې چې دوی د ریلوی پروګرام یا پروژه نه تمویلوي، داسې مسله نشته، د دوی مرستې دوام لري. Türkmenistanyň, Awganistanyň, Täjikistanyň prezidentleri tot demir ýolunyň gurulşy barada alalaşyga 2013-nji ýylyň martyna gol çekipdiler. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak departamentiniň Tişenbe güni Amerikan Kongresine beren hasabatyny aýdylmagyna görä, 2015-nji ýylyň 2-nji ýarmynda Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlary umumyň yaramazlaşyp, jeňçiler has netijeli hüjümleri amala aşyrypdyrlar we howpsuzlyk güýçleri köp ýetki çekipdir. Hasabatda bellenmegine görä ýanwardan 15-nji noýabra çenli aralykda çekilen ýetkiler geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 27% ýokarlanypdyr. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanly bir ýük ulagynyň Türkiýede neşeli tutulanlygy habar berilýär. Türkmenistanyň belgilerini göterýän ýük ulagynda egirme ýüplük önümleriniň arasynda 204 kilogram geroinyň tapylanlygyny Türk mediasy habar berdi. Bu ýagdaý barada kärdeşim Sehra Gurrun berer.
Türkmenistandan Türkiýanyň Bursa şäherine ýük daşayan ýüklonda 204 kilogram girayin ele salyndy. Bu barada ýurdun serhet gullugyna salgylanyp Türkiýanyň medeniýeti habar berýär. Tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel. Tamam. Bravo. Tamam, onları boşaltalım. Bravo. Güzel. Maglumatda Türkiýanyň serhet gullugynyň işgärleriniň Eýranyň ütsü bilen Türkiýe gelen Türkmenistana deýişli döwlet nomerli ýüklonda gödlöw barlyk işlerini geçirendigi we netijede ulagdan 204 kilograma goly girayin tapanlygy aýdylýar. Türkmenistandan Bursa şäherine eriş ýüplük getirýän ýüklagy 11-nji dekabrda ir bilen sagat 6:20-de Eýrandan Türkiýanyň Agry sewetindäki Gurbulak serhet geçelgesine gelýär. Türkiýanyň serhet güýçlerine gelip gowşan habarlaryň esasynda ýüklagy gödökçülük alınýar. Wakanyň bolan ýerinden ýüklagyň sürüjesiniň we eýesiniň gaçyp ýitirim bolanyny sebäpli Türkiýanyň serhet gullugynyň güýçleri 2 gün garaşmaly bolýarlar diýilip maglumatda bellenýär. Munyň netijesinde Gurbulak serhet geçelgesinin gaçakçılık we aňtaw boýunça müdirligi ýüklogunda gözlew barlyk işlerini geçirmek barada karar çykarýar. Barlyklaryň dowamında Türkmenistandan ýüklenen eriş ýüplükleriň arasyndan 40 gap girayin serişdesiniň tapylanýagyny talýar. Türk media terişdelerinde Doğu Beyazıt baş suudunyň 204 kilogramy goly girayini we ýüklogy konfiskasiýa edenligi habar berilýär. Şeýlede maglumatda Türk güýçleri ýüklognyň türk sürüjesini we eýesini tutsak etmek boýunça operasiýalary başlatdy diýilýär. Türkiýanyň häkimetleri konfiskasiýa edilen girayiniň owansanda öndürilen neşe maddasydygyny we onuň bahasynyň 50 million türk lirasyna, ýagny 17 million Amerikan dollaryna golaýdygyny aýdýarlar. Owansanda öndürilen aýdylýan bu neşe maddalarynyň Türkmenistanda ýüklenen eriş ýüplükleriň arasyna nirede we haçan ýerleşdirileni barada anyk bir zat aýtmak kyn. Emma soňky ýyllarda owansandan Türkmenistana neşe maddalaryny geçirmäge synanşmakda aýplanyp, ençeme owan raýaty tutsak edildi. 2014-nji ýylyň ahirinde owansandan Türkmenistana girayin we beýleki neşe maddalaryny geçirmäge synanşan 4 adam aýry-aýrylykda tutuldy. Şonu aýry-aýrylykda owan raýatlary jemi 250 kilogramdan gowrak neşe maddasyny Türkmen owan araçaýanyň Türkmenistana geçirmäge synanşdylar. Ýatladyp geçsek, şol wakalaryň birinde ýokary Kujaýynyň studenti owansandan Türkmenistana 50 kilogramdan gowrak neşe maddasyny şol sanda 17 kilogram girayini geçirjek bolandy araçakda tutsak edildi. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Jowzjan welaýatynyň polisiýa başlygy Fakir Muhammed Jowzjany Adatlyk radiosyna beren maglumatynda tutsak edilen şol raýat mundan odal hem Türkmenistana onlarça kilogram neşe terişdesini geçirendigini boýuna aldy diýdi. Türkmenistan'a mücadele vermezse kaçakbarlar polisten 4 kadam önde yürerler. Bağlanda bakıyor, bağlanda masil mi şunu? Owansanyň neşelere garşy göreş boýunça ministerligi ýurtda neşe önümçiliginiň artandygyny tasdiklaýar. Owan ministri Salamat Azimi şu ýyl Owansanda 224 000 hektardan gowrak ýere göknar ekilendigini aýtdy. Şol bir wagtda Türkmenistan öz döwlet araçaklarynda ele salynýan neşe terişdeler barada anyk maglumatlary çap etmeýär. Emma Türkmenistanyň döwlet medeniýeti şu ýylyň iýun aýynyň ahirinde Aşgabatyň eteginde 200 kilogramdan gowrak neşe maddasynyň ýakylyp ýok edilendigini habar berdi. Bir kanun neşe dolanşygyna garşy göreşiň halkara gününe, ýagny 26-njy iýuna gabatlanyp geçirilen şol çärede otlanan neşe maddalarynyň Türkmenistanyň kanun goraýjylary tarapyndan geçirilen ýürüte operasiýalarda ele salynandygy aýdyldy. Kärdeşim Tehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda hususy telekeçiligi ösdürmek boýunça döwlet derejesinde kabul edilen maksatnamalar bar. Telekeçiler üçin resmi taýdan ikrar edilen maliýe goldaw hem gözüňde tutulýar. Hususanda şu ýylyň başynda kiçi we orta biznesy goldamak, şol sanda telekeçilere kredit bermek maksatly Türkmenistanyň stabilizasiýon fondundan 300 million manat pul çykaryldy. Şol bir wagtda käbir telekeçiler kreditin öýlerine el ýeterli däldigini aýdýarlar. Mary welaýatynyň Serkedabad etrawynyň Ýeňiş Xan birleşiginiň ýaşaýjysy Agajuma Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup, telekeçilik üçin kredit almak bilen bagly öz başdan geçirenlerini görüň berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmenistanda ardaşkaýatlaryň dinlenmeýärligi, özüňiz bilen bagly hem bir näçe ardaşkaýatlaryňyň bolandygy barada aýtdyňyz. Indi siziň ýüz tutup bitirebilmeýän şahsy meseleleriňiz näme barada bolupdy?
işten çıkarılımda işsiz aldım. Ondan gel bir telekeçilik işini işlek gören deyip televizorda da atı görüyor. Prezidentten Ullukan kömek ediyor ekeni. Bir neçe adamlar kârhana açıptır Ullukan. Benim sorak gören arada yazdım ondan sonra yani hem yazmalı atlarını yazıp eltip verdim. O atlar prezidentin kabul ediyen bir nemesi var. Adam var. Hatlar kabul ediyen. Sonra olan almacak oldu. Ahiram koy kayıttım o zaman postasını attım da. Posta atay dedi hatım dedi. Sonra hatım o ağlat geçen o prezidentin kredi kartını sorap yazdım da. O yaşayan yerimizdeki neme varıptır, banka varıptır. Seni yaşasın yani prezidenti arada yapsın. Köprak meşhurda pul sorapsın. Onu biz onu pul berip bilemiz yok dedi. Onu dedi. Aradan ha geldi onu dedi. Biz olur ya haçtın kanatlandırıp bilemiz yok dedi. Ben dedim sana yazam yok. Onu bar prezidente yazdım dedi. Prezidentinin beri uğratıptırlar dedi. O bankın başlığında günahda yok. O ayıttı şey dedi. Şeyitte kaldım ben onu haçtım. Ama beri ahal vilayetinin aşağıdan tuğrundaki etraflarda alyan ekeller ummasız pul alyas deyip televizde görüyoruz. Minnettarlık aydiyalar Ullukan milyonlap bir de kömek etti diye Ullukan kompleksler kurduk diye maldaçılık kompleksler var. Kurupturlar, oňorupturlar. Görýän televizde gördüm, bilýän bar sotayda maldaçylyk süýt kompleksi var, mallar semirejän nemeler var. Şolar ýalatlar bizen gurosumuz gelýär, edinesimiz gelýär, gurosumuz gelýär, ýaşaýan ýerlerimizde bolsun, ezip bolanok, hiç şeýle ýoly goýup bolanok bize. Ýekemender hiç bir adamym şonu alyp guran adam ýok, ýa-ni ýoksa biziň ýaşaýan ýerimiz maldaçylyk. Gölün şu mallary, arry guruk mallar ýygnap semirejip boljak. Eçezip boljak, daha kalwasy öndürüp boljak, bir yerlerden bize getirýärler şu zatlar. Süýt sagyp, süýtlenip çizip boljak halky süýt önümleri var, gatyk, gaýmak, çal önümleri bar. Bir yerden mardan 300 kilometrden bize eltip berýärler. Olam bilemok gol gur süýtden ýasalýan emekdes olam hili. O diýen gowdal näle şonu iýip biziň halkymyz. Emma näme üçindir bizlere şol berilen okşa kömekler haýyş desegem berilen ok, sorasam berilen ok. Solatlara men gen alýan halam ok. Ana şu banka baran bolsa, sen gardaňyz döwlet bankyna baran bolsa, şu bank pul bilen üpçün edip bilmeýändigini sebäbi näme bilen düşündirdi? Etrap bankaýdy bizde onu düýp gurulşy etjek bolan pul köp gerek da berlerde berilýän pullaryň meşhuryny men eşitdim da. Şolar ýarak meşhurda bizden pul soradyk, gurulşy etmeli, onu etmeli, bunu etmeli. Köp zatlar gurmaly da düýpli kärhana gurjak bolan. Mal hemredilýän baza diýen ýaly. Şonu ýapyl soradyk bar, onu ýalmeşwerde pul bermäge bize ruhsat beren oklar diýdi, bize adaglyk berbilýär diýdi, oňa çüýnem diýdi, işleýän adam bolmaly diýdi, işlemesen aýlyk almaýan adamlara biz pul beremiz ok diýdi. Etrap bankynyň başlygy. Etrabyň özünde başga bir göze iýleýän bir telekeçi barmyş, bir öýde işin ýoly goýan telekeçi göze iýleýärmi? Bizge ýaşaýan ýerlerimizde şol telekeçi diýip bir her obada birlen kilen magazin açana var. Başka hiç zat yok, yoksam sotayda ýagdaýlar bar, gururýalýan hyýal maldaçylyk gerek. Şu telekeçiligi höwetçiň adamlar barmy obalarda? Elbetde bar, oňa kömek gerek, onu gurmaga ýagdaý yok. Hiçim eperde şulayda şol ahal vilayetinde ýanky diýişmeýär gurulan komplekslere kömek etçiler ýaly kömek berseler gurubilçe olarlar bar onken. Nira ýetişjek prezidenti ýetişjek hatyny ýedine dolanyp gelip dursaň başga nira ýetişjek kimden sorajak onu? Ana telekeçiler birleşmesi var Türkmenistanda. Şu telekeçiler birleşmesine yüz tutan adamlar bolýarmy? Şoňa meňe özüme bark görmek, yüz görmek. Şoňa ba diýip eşitýän görüldüpdir. Oňa da yüz görse göräýmeli, onuň üçin bark görmek. Habarçyma Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepleyer Azatlyk radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda ýene-de ýaşaýyş çaýlaryň ýumrulýanlygy habar berilýär. Şöýlüň başyndan bäri Aşgabatyň ençime böleginde müňlerçe ýaşaýyş çaý ýykyldy. Eýtim şol jaýlarda ýaşan maşgalalaryň ykbaly nähili boldy. Öý ýykylyp jaýsyz galan käbir maşgalalar özlerine täze jaý bermek barada yerlik häkimetleriň wada edendiklerini aýdýarlar. Aşgabatly ýazajan Murat Bugayew gaz etrapçasynda jaý ýykylan maşgalalaryň ykbaly bilen gyzyklandy. Gelin Amanmira dagy bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Amanmira dagy şu ýylyň dowamında Aşgabatyň ençime ýerlerinde çoğunluda, şuorda müňlerçe jaý ýykyldy. Ýaşaýyş çaýlaryň ýumrulýan ýene bir ýeri gaja etrapçasy. Bu ýerde adamlara ýykylýan jaýlaryna derek jaý berilýärmi? Aşgabatyň gaja etrapçasy diýip atlanýan mikroýony bir Aşgabatyň iň kadymky böleginiň biri. Bir Aşgabatyň Gunorta, Gunmatar böleginde ýerleşýär. Ýa-da şu ýerlerde jaýlar ýykylýan adamlaryň jaýlary olar daşy ýa-da bagwançylyk jaýlary bolman eýsem ýaşaýyş jaý diýip ikrar edilen jaýlaryna şu jaýlarına jaý bermeklik wada berilipdi. Bundan 6 ay dolan, 1 ýyl dolan söz berilenler bar ýöne ençemesi ente jaý kösenýärler. Amanmira dagy gajadaky öňkü öý eýleriniň ykbaly barada sizde anyk misallar barmy? Bir gurrun beräýsiňiz. Nähili ýagdaýlary başdan geçirýär gajanyň öňkü ýaşaýjylary? Anyk misallar menne ençemi, men ýöne bir misal aýdyn, bilen könüden gelýän tanşymyň başdan geçirýän kynçylygy, ýöne ol öz adyny ezirde tutulmazlygyny haş edip şu daslarma gurrun berdi. Ol Aşgabat şäheriniň gaja etrapçasy patlanýan etrapçanyň mikroýonyň kelin köşesiniň ikinji traýezdiniň ýaşaýjysy. Olaryň jaýmyndan bir ýedaý çekdaý ýykyldy, ýykylmazyndan ikaçemeden etrap häkimliginiň ýokary derejeli ýol başçylary gelip sen jaýyňy ýyk, size beriljek jaýlar eýýän sallyp başlandy. Ikaçemedi ol ýa-da başga bir ýerde özüňe kaya yetmän biz meselen sözer ýykýan jaýyň gurulşyk materiallaryna da biz dawa jendeledim. Eger xrida tapsaň özüň bilersiň diýip aýdypdyrlar ýöne ýykylýan jaý üçin gaýry kompensasiýa rat soranly onu şeýle kompensasiýanyň berilmejekdigini aýdypdyrlar. Siziň tanyşyňyzda häkimetler tarapyndan wada berilende bu dil üstü bilen berilen wadadymy ýa-da haýsyda bolsa bir dokumentler, kagyzlar eline berilipmidi? Dil üstü bilen berilen wada hat bilen yazmasa da berilen wada ýöne şol yazmasa berilen guwanamada jaýyň hasan beriljekdigi senesi görkezilmän eken. Men onu gördüm, olmaň şonu görkezdi. Onuň ýykylan jaýynyň 67 kvadrat metr meýdan tutýanlygyny, şol ölçekdäki jaýynda beriljekdigi hakyny etrap häkimligi tarapyndan ýürüýte hat berilipdir. Hemde şol hatda onuň jaý ýyklanlar wagtyna etrap häkimligine ýürüdilýän nowaty da goýulanlygy ýazylypdyr. Amanmira dagy şol döwrüň dowamında siziň tanyşyňyz häkimetlere ýüz tutupmydyr, nirelere ýüz tutupdyr? Ol ýüz tutanda oňa nähili jogaplar berilipdir? Ol ýa-da şäher häkimliginiň ýaşaýyş upravleniýasyna ýüz tutupdyr. Özüne beriljek bilýän jaýyň hasan taýin boljakdygy hemde özüne hasan beriljekdigi hakyna aýak ýapalyklanypdyr. Juda bolmanyny şol jaýyň baňa beriljek jaýyň bir nähili ýagdaýda görüýün, o nirede bina edilýär diýip soranna Aşgabat şäheriniň Niriyedi diýilýän mikroýonyny täzeden salynýar. Şo taýda 100den agarak jaýlar salynýar. Şo jaýlar ýetişende ilkinji ýetişen jaýlaryň birinden baňa hukman kwartira jaý berer diýip ýene de wada bilen garny doýup goýberdirler. Amanmira dagy siziň tanyşyňyz ýaşap oturan jaý ýumurlan soň indi nädip gün görýän nirede ýaşaýar? Şonça wagtyň dowamında. Ol özüniň Aşgabatyň etenindäki gökçe owasyna ýaşaýan başlyň garyndaşynyň howlusyny salynan kömekçi jaýda, ýagny aşgany üçin ýene gaýry sünnetlenen jaýda öýde äraýar bolup ýaşaýarlar. Öýüşli oglum bir sagasy bilen şäheriň başga mikroýonyna kirene ýaşaýarlar. Onda kirene her aýda tölegleri $300 çemekdigini gurrun berdi.
Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz hormatly radio dinleýijileri. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sağlar etmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.